Salam mehriban tamaşaçılarımız. Atabatan haberler gepleşimizin nowatdaky sanyna sizin ählijeňizi hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, bugun size ýetirmek isleýän haberlerimizden biri Türkiýanyň Awrail ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan we Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän Özýegin Uniwersiteti barada. Özýegin Uniwersiteti 2-nji semestr üçin talip kabul edilişligi başlady. Ýagny şu wagt resmi namalary tapşyryp 2024-nji ýylyň ilkinji aýyny okuwa başlap bilersiňiz. Bilşiňiz ýaly dünýäde köp ýurdunda ýokary okuw mektepleri diňe bir sentýabr aýyna başlamak üçin talip kabul etmeýär. Eýsem fevral aýyna okuwa başlamak hem mümkin. Bu ýerde esas semestrler we alýan dersleriniz uly orun oýnaýar. Özýegin Uniwersiteti üçin 2024-nji ýylyň fevral aýyna başlamak üçin resmi namalar kabul edilip başlandy. Resmi namalary kabul edilişik möhleti 2023-nji ýylyň 9-njy oktýabryndan 29-njy dekabryna çenli. Okuwun başlayan wagty 2024-nji ýylyň 8-nji fevraly. Özýegin Uniwersitetiне resmi namalary gönnen-göni özüňiz online görnüşinde hem ýütutup bilersiňiz. Mehriban ýaşlar, Özýegin Uniwersiteti üçin ilki pasport 3 ýyllyk baha attestatlaryňyzyň terjimesi üçin Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýütutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Soňra bu resmi namalaryny bilen Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşýän Atabatan danışmanlyk kampaniýasyny ýütutup bilersiňiz. Bu kampaniýa siziň resmi namalaryňyzy uniwersitede hödürleýär. Uniwersitet siziň attestat bahalaryňyzy feredýär we talaba laýyk bolsa sizi okuw mektebine kabul edýär. Okuw mektebine kabul edileningizden soňra size çakylyk haty berilýär. Çakylyk haty bilen talip wizasyny almalygyny unutmaň. Mehriban tamaşaçylarymyz, Türkiýe wizasy üçin derur resmi namalaryň sanawyny siz Atabatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan görüp bilersiňiz. Şeýle hem ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleýän bolsaňyz, Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş, sag bolun.